175-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Musulman oglum, Allah Teala kabul etsin. Arada mübarek Araz aý. Tadanda İran ýurtlarynda ýa Iranyň dilinden baş çykarýan adamlar-da inşallah taala ýuwaş-ýuwaş göni ýaýlymymyz laýwymyza gelip başlarlar. Sorag-jogap-da inşallah taala bolar durar. Göreýli inşallah taala näme sorag bolupdyr. Göreýli taala. Aý görmek tüwelemeden. Bir zadyň özüni bir musulman doganymyz bir instada palan sap ýazypdyr men. Hop. Aý görmek, hawa, oraza tutmak. Barada aýdyp beräýseň tagtyjan diýipdir. Bolýar. Musulman doganymyzyň awalky soragymyz şi Gün ýaýlymymyzda, laýwymyzda şu bolar ki, Aý görmekniň hakynda sorapdyrlar. Arada tutma bolýas. Ýyly iki däne aýdymyz bar. Musulmançylykda başga aýt ýok. Nowruz baýramy, Nowruz aýdy, bir zady, musulmançylykda bu zatlar ýok. Iki däne aýdymyz bar. O bir däne suratynda bar ahym, aradany başlajak bolamyzda, Aýyt etjek bolamyzda, Gurban aýytda şu üç wagtda hasdan has bize aýyň gürrüňi beter gerekli bolýar. Aradan başlajak bolsak, aýyt, fitr, aradan tökedip aýyt tutmaly bolsak, bir-de gurbanlyk çalmaly bolsak şu üç wagtynda şu aýyň gürrüňi tapylýar. Onsoň gürrüň şuň üstüne indi. Şol aý görmekligi her kim öz ýurduna görä bolmalymy? Ýa ýok, Mekgä görä bolmalymy? Hanefi mezhebiň düzgünine görä we Mekgäň ulamalaryň düzgünine görä ki bir on-onki ýyldan mundan goşa-da oturyşdylar, açylyşdylar, kime ýazgysy gerekde bolsa meň ýanymda bar, hem Hanefi mezhebiň düzgünine, hem Mekgäň, Medinäň ulamalaryň düzgünine her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Öz ýurdy bilen diýýänim, öz ýurdunyň ähli sünnetine görä bolmaly. Asly bolmaly şi. Olar ilki şu wagt türkmen il arasynda ýa daş töwerekde Arabystanyň sürgünine görä şu soruny tutýanlar bolsa, açýanlar bolsa, o tertibe ne Arabystanyň sürgüni razy, ne Hanefi mezhebiň bar düzgünine şol dogry gelýär. Elbetde, haýsy bir ýurt, haýsy bir ýurt, bir memleket bolup, Özüni bir sürgün öwesirem bolsa. Şun şuň hakynda sürgün iki sürgün barda. Bir bolýa hesap kitap etýärler ýyldyzlardan zatlardan. Türkiýe şeýle şu wagt meň bilşimde. Türkiýe şeýle. Aý gözlemekde ýok zatda ýok. Şu Iranda da Şafii mezhepli tagryban şu Iranyň ileri tarapyragynda şola-da aý gözlemek zat ýok. Hesap kitap etýärler şo sürgüne görä. Bir gün iki gün onça palan gün arara başlaýarlar palan gün aýtdyk goýýarlar olara. Bir sürgün-ä şo. Bir sürgün-de ýok. Şol aý, tut, gör, tut, aç pygamberimiz diýipdir. Onuň şu suratynda şu göz bilen görmeli, göz bilen açmaly, göz bilen görüpdi şu suratynda bar ahym, tutup-da, arada tutup-da şu bar ahym, aýt edipdi şu suratynda gurbat salmaly diýdi. Onam ýöne, biziň şu öz türkmen sähra ýurdumyzda tertip näme gözüň bilen görmeli. Men şu gürrüňden bir ýeňilräk geçjek bolýan wede, Hamana Türkmenistan ýalak ýurt. Ýa Türkiýe ýalak ýurt. Haýsy bir ýurt. Özüne şo sürgün öwe süren bolsa ki hesap kitabyň üstünden gitýän bolsa şo tadäki sürgün bilen öwe gitsildi. Oň hakynda başga bir gürrüň gerekýä. Emma haýsy bir ýurtda ki biziň ýurdumyz ýalak Mekgäň ýurdy ýalak şu sürgünki gör tut gör aç bolşy ýalak onda her kim öz ýurdunyň ähli sünnetine görä bolmaly. Ondan şo türkmen il arasyndaky edilip duran iş Çünki türkmen saramyzda. Kewordan Arabystana görä açýarlar. Belki bolýar Arabystana uçarak görelde de bolýar. Olar görä açman ýene Arabystana görä açýarlar. Olaryň ýalňyşlygyna hiç bir şek ýok. Onuň şu taýdan her kim öz ýurduna görä bolmaly. Elbetde bir zat-da bolýar. Şu ýylda boldy, öten ýylda bir zat boldy. Öz ýurduňa görä diýende şo türkmen saraň özünde, şo Iranda biz Iranyň her çetinde aý görünse, her kim görsün bize parh etmeýär, beluç görsün, horasany görsün, Kürt görsün park etmeýär. Görelligi sabyt bolsa bize, türkmen görsün, elam etýäs. Onuň käwagtlar bolýar, keşi biziň öz Iranymyzda bir çetde gördük diýip durlar-da. Başgaky ulamalar bilen habarlaşýarlar, zat etýärler. Şolaň görenini ýarty boýun alýar, ýarty boýun almaýar. Ýene şuň sen dawalaşyp bermeli däl. Hop, ol ulama görä bolsaň, oňa görä bolarsyň. Tutsaň tutarsyň, açsaň-da açarsyň. Öten ýylda biz Araz aýdymyzy Belüsistanda zada görä kän göz eçdik, habar gelmedi. O şi Iranyň şu öz Türkmensähranyň gadynjygymyzda gördüler, biz-de gördüm diýip elam etdik, ertir-de barahym, şo sorasynda barahym aýt diýip aýtdyk. Aýtjak bolýanym, şu Belüsistanyň özünde-de şu görüldi diýip durka-da, Molan Çabari hafizahullah şony kabul etmedi. Oň şuny ýalyk bir ýagdaý-da bolanda, şeýle-ma şeýle boldy-da, bende türkmen biz gördük diýdi. Soraşdyk diýdi, zat etdik diýdi, olara hakgaýt bir belli bolupdy, görülenligi hop, olar elam etdiler, biz-de şolara görä elam etdik. Türkmenistanda şonuňkyny kabul etmedik-de bar, hop, kabul etmese etmepdir musulman doganlar. Bir dawalaşyp bermeli gürrüň däl. Elbetde, ol gördüm diýen adamlaň, şaýatlar zatlaryň, aýdyşy, diýşi olaň ýüreginde oturypdyr, delillerine görä kabul edipdirler. Nagadar-da sorapdyrlar, idäpdirler, kabul etmäpdirler-de, şeýle dälmi? Hop, kabul etmäpdirler. Onuň dawalaşyp ýermeli däl musulman doganlar. Hop. Tagsyr diýipdir, hawa. Sözüň manasy. Ha. Nämeka? Aýdaýla diýipdir. Tagsyr, hawa. Sözüň manasy. Nämeka? Aýdaňda. Düşünmedim aýtýan zadyňa. Sözüň manasy. Aýtýaňa düşünmedim musulman doganym. Düşünmedim aýtýanyňa. Bir tanyma göreýli. Hop, bir tane bir sorag bar ýaly. Bir tane inälekem iki nefer gelmeklige aladasy bar. Hawa. Mobile näme? Gurbany. Dost-oglanlaň biri bi. Göreýin. Başga bir sorag barmy? Näme biziň hawa ýazanymyzy Hawa. Men başarymdan okajak bolýan siziň ýazanlaryňyzy göreýin. Bir göreýin inşallah bolýa. Gawy okap bilemok ýöne alada edeýin inşallah. Göreýin hawa. Kebir. Geldim ýeri ýa gelmemi okap bermäne. Ha maşallah Aşyrjan geldi. Aşyrjan geldi Inşallah Taala tokap bermeli. Dogadyň Arzudaryň interneti gowy ýöresin. Inşallah gowy öwgi diýdi. Ustad salam aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. We aleýkum salam we rahmetullahi we berekatuh. Sagman otyrsyňmy? Şükür Allah. Ýüzüň ak bolsun. Geldiň. Elhamdülillah. Häli bir habar-da berjek boldum men saňa gelewer diýip, indi ýadymdan çykyp galdy. Inşallah. Amin. Tagsyr hem şu taýda biri şo tagsyr sözüniň manasy diýip aýdypdyrda näme mana berýär diýip şony diýjek bolup durýan. Şeýlemi? Hop özi sorag şuňsy ne? Tagsyr sözüň manasy. Tagsyryň manasy iki mana bolup başarýar. Bu bir arabi kelimeden alnan zat. Kassara ýukassiru taksyran. Ýagny etýän işini kamyl edip bilmeýär diýip atdygy. Muna ulamalar huna Buharadan okyp gelipdirler, Hywadan okap gelipdirler, aňyrdan bulara bir ulakan bir şo bir kelime ortada gollanyp barahym alym, allama, beýle şeýle bir geňräk geňräk lakaplar olara berlen bolmalysam, biz bu zatdan habarymyz ýok. Ýöne şo bize bize tagsyr diýip aýdaň diýipdir-da. O türkmen awamda bu tagsyryň manasyny bilenak. Näme iş tagsyryň ahundyňa tagsyr diýip aýtýar. Bize tagsyr diýip, tagsyr şu tagsyryň manasy öz etmeli işini, hakykatyny ýerine oturdyp bilmeýän, aýdyp bilmeýän, çekmeli zähmetini dogry çekip bilmeýän adam diýip aýtdygy. Biziň geçen ulamalarymyz şony belli bolşundan pespällik edip şo kelemäni gullanypdyrlar. Millet-de bu gün oňa ulakam bir sylag kelememika diýýär-de. Şoparym şoň manasy hawa. Hawa şeýle. Hop. Ustad şu wagt bir ýazyp duran ýok edil häzir. Bolýa bir sada bir sorag bar bir göreýin. Sada bir sorag bar. Hop. Sada biri bir zat sorapdyr. Men awdan düşünişmedim ýöne. Halal bolsa diýipdir-da. Mişi mekrura hort diýipdir. Ýa-ni. Aý bawujda halal hukm mekruh haram meşewet ýaly. Sorag sorapdyr biri diýipdir. Halal-da bar, mekruh-da bar diýipdir. Oň şol halal bolup durka mekruh diýseň bolýamy diýipdir. Biz musulman doganymyz Pygamberimiziň aýdan kepi bar, halal-da belli zat, haram-da belli zat diýipdir. Al halalu beýin wal haramu beýin diýip Pygamber aleyhissalam. Halal-da belli zat, haram-da belli zat. Şony göwräňe çekin diýipdir. Mekruh bolanda-da, mekruh diýip duran zatlar näme bular? Mekruh diýýänleri tahrimi bolanda, ýa mutlak bir zat mekruh diýip aýdylanda haramyň hukmunda. Haramdan bir garşy arasy bar diýip aýtdygy. Onuň üçin däl musulman haýsy bir zady ki ortada bar, şol dogry kamyl halallygyny bilmese, başarsa elinden gelse iýmelilerden. Elinden gelse iýmelilerden. Elbetde bir garyp bolsa, gasyr bolsa, bir muhtaç bolsa, bir başga ýeri ýok, zady ýok. Şol ýalak bir has-has adamlara başga zat tapman duran bolsa iýmeklige şo suratynda ejaza bolmaýan duran elbetde. Hop, täze başga sorag barmy bir gözläýin men. Ýuwaş-ýuwaş gelibermeler-ä bolýandyr muň. Biziň öz Eýranymyzda bir internet beter zeýiflendi dogrusy. Hawa, bu gadym zamanda laýwlamyz zatlamyz bolardy, hulasa ýüz-ýüzden, iki ýüzden, üç ýüzden, dört ýüzden, o 800-e baran wagtlarynda boldy. Gözäp durarlar, goşuşyp durarlar. Biziň Eýranymyzda interneti gaty gymmatlatdylar. Ýüzden, hulasa 30 zat gymmatlatdylar muny. Ondan bärde-de VPN bir bir belasy, muň özi aýratyn bir harç edip her aýda bir 100 müň tümene golaý oňa bermeli, o-da açýany bar, açmaýany bar. Gynansak-da şeýle bir ýagdaý hawa. Hop, sen tarapda sorag barmy? Şu wagt, şu wagt ýok. Hop, onda ýok bolsa bu gije, bu gije ýeňil sowjak ýalak bolýar. Bolara-da indi başga bir sorag bolup durmadyk bolsa, ha, başga bir has zat ýok göňde. Bolar. Şeýlemi? Göňe gözde baýalak bolýar da. Ýokarda şo hälki hemmesem bir soraglar geçip gitdi şo aý görmek diýdi näme diýdi. Hawa näme diýýär şo? Hemme şo bir, bir soragmy şo? Hawa jan kabul bolsun. Aý görmek hawa. Bitin şu hemmesi birmi näme şeýle? Geçdi ýaňy. Şeýlemi? Hawa. Bitin. Hap. Ýene bir goýaýyn. Tasym bir gözläýli. Hawa, hemmesi birrak ýokardakylaň şu aý hakda. Hawa, bu tada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr-da. Tetew diýýär, tetew diýip, şu bir has bir öz bir baraky imanly zatlarda bir has zatlar gurýarlar, alamatlar gurýarlar. Tetew etmek näme üçin dogry däl diýipdirler-de. Dogry dälligi şi ki, Allah Tagalaň ýaradanyny üýtgetýärsiň. Alla şo form ýaradypdyr diýýärler hem hemme zat sap, sapjak, bellije zat, ýüzi gözüň bellije zat. Indi şoňa gelip Hudaý Tagalaň ýaradanyna haýsy bir zady sen çekişdirip bir zat edip şu Hudaý Tagalaň ýaradanyny üýtgetmeklik şol bar hem Hudaý saklasyn dogry şeýtanyň öz islegi şo. Ol ýaňky 118-nji aýat Suriýe ýaňky Nisada Iblisiň bir aýdan kepi bar. Allah Jelle Jelaluhu bir garşy durupdyr. Allah Taala şony Kuranda getiripdir. Näme diýýär? Wa la amurannahum diýýär. Şeýtanyň aýdan kepi. Men seň bendeleriňe dessur bererin. Näme dessur? Fele yugayyirunna halkallah. Sen Allahyň ýaradanyny üýtgetsin. Sen Allahyň ýaradanyny üýtgetmekde kim dessur berjek? Şeýtan dessur berjek. Onşa taýdan sen haýsy bir suratynda şu wagt sakgal bar sakgal ýaly eken. Näin sakgal syrmak haram diýildi? Çünki Allahdan ýaradanyny üýtgetýärsiň. Näin gaşyňy almaklyk haram diýilýär? Çünki Allahdan ýaradanyny üýtgetýärsiň. Şo suratdan teto bolsun, haýsy bir zat bolsun, emma oňa hal kobi edip, ýene bir zat edip, ýok-ýok şekilleri goýup ki, şo suratynda häk edilýär. Nämeden üçin? Çünki sen Allahdan ýaradanyny üýtgetýärsiň. Onşa-da musulman dogan bu gaty haram zat. Günäkärçilik, günah kebire, bir wagtda bir ýalňyşyp eden bolsa, elinden gelýän bolsa leýzer bilen bir zat bolsun, şony aýyrsyn başdan aýak. Başdan aýak aýyryp başarmaýarmy, şo çeken zadyň kellesini aýyrsyn hasam bolmasa. Ýa oňa ýagdaýy ýok, puly ýok, harjy ýokmy, onda şony günäsini basyrsyn, suwa çenli bir zat edende, bir giňişlikde köneklide düşsün, şony oňa-muňa köketmesin. Çünki näme günä edipdir, Indi toba edipdir şu eden günäsini halka kökenmese tobasyny inşallah halys aýtsa umyt Allah Taala geçsin. Men musulman dogan başga bir sorapdyr ki näme üçin şol adam hawa gan berip başarmaýar diýipdir-de oň hakynda meň ylmym ýok dogrusy. Tepe bolan adama gam berip bilmeýärler men haýygatynda bilemak. Hawa Asyjan senden habar barmy? Ştaýda biri ýazypdyr-da, öňem kän so neme köp boldy sorag diýýär. Şo neme Möwlit hakda. Aha. Ýenem bir bir açyklap aýdyp beräýseňiz diýip haýyş edipdir. Howda göze boldy. Mowludyň hakynda Mowlud Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bolan güni Mowlidin Nebi diýilýär-de. Pygamberimiziň şu bolan güni diýip, şol gün bir ýatlap, hamala bir bahanalap üýşmeklik, çaşmaklyga Hanefi mezhepde ejaza beripdir. Ýöne şu üýşmek, çaşmaklykda bir şertler bar. Şu şertler bitmese, şu jelesäň başdan ýa günäkärçilik. Ondan şu türkmen biziň öz il aramyzda, gaýra siziň Türkmenistanyňyzda şitadan alyp gidilen zat şeýle. Gynansak-da bu okalyp duran Murut hanynyň günäkärçilikligine hiç bir şek ýok. A ola nädip ýyla on kaý okaýar. Ikinjiden-de, şo Murut hanyň kitaby bardyr, şonuň kitapçasy şo göňde dur-a bar. Şoň üç-dört ýerinde dagy Pygamberimiziň hakynda Ýa Muhammet, ýa Muhammet, ýa Muhammet diýip çagyrýarlar. O çagyrmasa dursun indi. Murut hanyda haýsy bir wagtda, şu wagtda Pygamber Hudaý salama Ýa Muhammet diýmeklik haram. Ýa Resulallah, ýa Nebiýallah, ýa Habiballah diýip pygambere ýüzlenmeli. Şol Allah Jelle Jelaluhunyň öz pak kelamynda we la tej'alu du'a rasuli ke du'a beýnikum ba'dukum ba'da diýip özi Kuranda açyklap aýdypdyr Hudaý Taala. Pygamber çagyrmaklygy başga adamdan ýaly çagyrmaklyk däl diýipdir. Pygamber sylag gerek, pygamber hormat gerek. Oşa durda gynansak da şoň şo murut hanylaryna şo purum pygamber Hudaý ýa Muhammet ýa Muhammet ýa Muhammet diýip Şeýdip ýüzlenýärdi. We bu haram zat munda asyl bar sogap bar diýen gürrüň ýok Hudaý saklasyn. Ondan soňram ondan bärräk gelsekde bulaň Hudaý saklasyn bir etigady bar. Pygamber ruhy gelýär diýip göge galyp Merhaben ýa merhaben jeddil Huseýni merhaben diýip bar ahim pygamber ruhuna hakgaýt hoş geldiň aýtýarlar. Onsoň Bu-da-ki ýüze-ýüz ýaly ýalňyş bur. Nädip beýtýärsiňiz? Aý, onda bir ýerde şeýle bolupdyr. Näme diýdiň bolýar? Bir ýerde han pygamber ruhy mana Jezese mowzugy gelenmika diýip şoňa aşgär bolupdyr. Aý, bize gelýär diýip aýdamzak diýýärler görseň. Gelse gelamaly bir zat. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň bir muhakkyk ulamalary inälekem şu arkamda dur inälekem şu kitap. Ha, Mejmur Resanyň 5-nji jildinde 34-nji sepedinde ýöne gümäniňe görä hamana gelse gelaman bir zat diýip bir batyl zat küllen diýipdir. Şerigatda sen Kurandan delil gerek, hadysdan delil gerek, ijmadan delil gerek, kyýasdan delil gerek sen etýän işiňe. Ýöne suralla ýöne gelse gelamalyndan musulman doganlaň Asyl çörek çykmaýar. Ony biziň öz aramyzda edip duran Mowlud Hanyna şyda. Oňa muňa tagam bişirýärler, bilýäňmi? Tagam bişirip düşe dogrusynda bar, muňa bereket inýär diýip aýtýarlar. Bular-da hemmesi bärden bejerden gürrüň. Ýa birsi aralarynda aýtýarlar bar-da, hamana Mowlud hany etseň eneden dogma bolýaň, palan bolýaň diýip. Şularyň hemmesi musulman doganlaň bärden bejerme gürrüňi ki, şuly özlerinden bejeripdirler, bir şuny bir zatdan ýol saljak bolýan ştadan. Näde eken, şu Kurana şak bolupdun. Onsoň şunuň şu okap duran mowludhanesinde hiç bir ýarym rüýa sogap ýok musulman dogan. Ol okamda günäkärçilik. Ferzen diýilýär, bar. Şunuň okaýan mowludhane mustahap diýilýär hamana. Mustahap diýilýär. Mustahap diýýärler näme? Etseň sogap, etmeseň günäsi ýok diýip. Hop, seň töweregiňde farz terk bolup duran bolsa, wajyp terk bolup duran bolsa, bu taýda mustahap edeňde etmäňde, saňa zyýany ýok bolsa, aýa biz wajyba ýapyşmaly dälmi? Aýa biz farza ýapyşmaly dälmi? Farz wajyp näme? Enheme jawan oglan öýlenmän gezip ýör. Öý salynman gezip ýör. Işsiz gezip ýör. Hawa, şu forum bar ahym bir. Nagadar kynçylyklar bar. Şuňa edilýän milliard-milliard harçlary, eger şu mustahap-da bolsa, Hudaý Tagalaň söýjek zadymy ki, bu farz terk bolupdy, wajyp terk bolupdy, nagadar kynçylyklarymyz bar. Olardan gözümizi ýumup, şuňa gelip harç etmeklik aýa Hudaý Tagalaň söýýän zady bolup dursa, musulman doganlaň, hergiz söýjek zady däl. Ýa onuň şu taýdan Pygambermizden ýatlamaklyk, gürrüň etmeklik ýyly on kaý beter gowudyr. Gürrüň edibermeli, aýdybermeli, diýibermeli. Oňa üýşmek gerek ýa çaşmak gerek ýa her ýerde üýşseň gürrüň edibermeli. Eger mezhep boýunça da hemme adam pygamberiň mowludy diýip bir adamy üýşürjek bolsaň, bu pygamberiň bolan güni diýip bir şony bir. Bahanalap bir millete gürrüň berjek bolsaň, hezreti gatyşdyrmanjak. Ýok, ýok, harçdasa harç diýen zat ýok, hiç bir içip-içip bolmanjak. Dogry rowaýatlary aýdyp-da, şo suratynda bir dini jelese tutsak, şu hetde şuňa ejaza, ondan galany bilen bolup bersin musulman doganlar gynansak-da, asyl dogry däl diýen. Hatda şu arada dagy Ýarmad ahun Tahyr merhumyň bar ahym bir filmini paýladylar-da. Oňa ol eneden dogma bolýan diýdi, Mowlud hany etdirseň diýdi. Kim aýdypdyr muny? Pygamberimiz aýdypdyrmy? Mowlud hany diýenler ähli sünnetde ta 700 ýyla çenli asyl ýok müşrik. Ýok müşrik başlasyn. Ha, bärden döredilen zadyň biri. Eneden dogma bolmaklygy kim aýtmaly? Pygamber aýtmaly şeýdem. Delil okaýar. Delil pygamberiň hadysy bar. Pygamberiň hadysynda her bir dini jelesä barsaň, halgaýy zikre barsaň, onda şuňusyny ýükläp, meger siz mujtehetmi? Şeýle şu form özüňizden höküm çykarýarsyňyz. Hawa şeýle. Hop. Kitabda-da bir sorag bar, men bir göreýin. Näme sorapdyrlar? Haptada musulman doganymyň soragy şu ki, fitriye baş fitire bar baş fitire. Baş fitireni kim bermeli? Baý adam bermeli. Baý diýip kime diýilýär? 20 mysgal bedeninde gyzyly ba adam şu suratynda bar hem şo bermeli. 20 mysgal gyzyl. Şo mukdar maly bolmaly, şo bermeli da. Kime bermeli? Şol garyplere bermeli. Garyp kim bolýar? Şol mukdar maly ýok adam. Şo suratynda. Şu ýyl biziň türkmen il aramyzda 40 müň tümen diýip hesap etdiler. Nefere 40 müň tümen bermeli. O garyplaň bermeli diýen gürrüň ýok. Biziň öz aramyzda şu gaty ýalňyş şu. Yşyk bar gözüme bolýar, şony bir söndüreýin. Hop, ýa Allah. Bir göreýin näme sorapdyrlar. Bu-da ajap bir zat sorapdyr haby. Musulman doganymyzyň soragy diýipdir-da, o diýe jan. Bir zat diýjek bolýaň. Ustad, sözüňi böldüm bagyşlaň. Bir zat diýjekdim-de Alla bizi bagyşlasyn. Şo öňler şol bize ýalňyş öwredildi-dä. Onnoň sizi diňlälim bäri elhamdülillah Hudaýa şükür. Kän kän gowluklar haýyrlar haýyrlandym gowy gowy zatlardan öwrendim siziň aýdýan nemäňden Alhamdulillah. Alhamdulillah. Öňler şun ýaly şo möwlit hakda zat hakda gaty bizem şolara gatnaşypdykda öň wagtynda welin şol edil seň aýdyşyň ýaly heleý erkek gatyşygly aýna merhaba aýna ýokaryk turup Allah bizi bagyşlasyn ýöne ondan seni diňledim bah ýüregime laýyk bir hile ýüregim giňäp gitdi bara ussat dogrymy aýdýan ondan şeýdip Gaty begenip hoş boldum-da, şondan toba etdim, dändim ondan. Bolmasa bizem öň şony bilmän edip görüpdiris-dä. Hawa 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 dogry dogry. Dogry. Türkmen il arada Türkmen il arada şol dogry tälim berilýän az dogrusy. Biziň milletimiz teleke milletde. Biziň milletimiz gawy milletimiz bar. Ýöne şu halkyň gewünini görüp bilmeýänler bilmeýänler da. Bilmeýänimiz de kän. Bilýänimiz az da ýöne. Şu dogry. Az, hak aýtýan gaty az. Şu elekden geçirip bar, ine şu hak şu, nahak şu diýip aýtýan az dogrusy. Ony batyr batyr etýärler. Gaty az. Ha, şu şol bar ahim gaty bir ýalňyşlyga oklawdy. Bu taýda musulman dogan bir zat sorapdyr da. Bu taýda biri bir zat Sorapdyr men şuny açyklap bereýin. Bu tada diýipdir bi Allah tebarek we taala Kuranda diýe ölli eşdenak diýip aýtýar diýipdir. Onda gat ulamada diýipdir hawa ölli eşdýär diýip aýtýar diýipdir. Ohm ulamalarka gulak asmalymy ýa Hudaý Taalaka gulak asmalymy diýipdir bu ýerde. Subhanallah. Bir lehze men Şuň aýatyny getireýin. Jawan oglanlarda nagada jür'et bar. Agzyna alýan kefiniň nämeligini bilen aga. Howlukman bir şuny gowut getireýin men ştada. Näçe täne gelipdir? 14 kän zat dä. Nälekenem bir göräýin. Ýa Allah. Aýatlaryny getirjek bolýan şoň. Nälekem bire gelloň. Telakkaý deýli. Hop. Muny aýyrdyk. Ha berekella bu ýerde geldi. Galyndyra o däliroň Ýasiniň gürrüňi başga bir gürrüň. Odaki başga gürrüň, bu-da başga gürrüň, bu-da başga gürrüň, bu-da başga gürrüň. Galdy iki däne aýat. Jawan oglanlaň biri sorag sorapdy. Hudaý Tagala Kuranda diýip aýtýar diýýär ki, ölli eşdenak diýip aýtýar diýýär. Ulamalaryň içinde eşidýän bar diýip aýtýarlar diýýär. Kimiňkä gulak asaý diýipdir. Hawa, şu soragyň özi bir edep taýdan dogry däl. Şu ulamalar iki ulama bolup aýtýarlar, aýa şular Kuran düşünmeýärmika? Hadys düşünmeýärmika? Sen näme jüret bilen gelip ulamalara şeý diýip aýtýarsyň? Sen Kurany dogry düşünmeýärmika? Ýa ýok, ol ulamalar dogry düşünmedikmika? Öli eşitýärmi ýa eşitmeýäniň hakynda sahabalaň arasynda tapawut raý bar. Sahabalaň içinde eşitýär diýen-de bar, eşitmeýär diýen-de bar. Eşitýär diýeňde-de dinden çykaňak, eşitmeýär diýeňde-de dinden çykaňak. Eşitýär ýa eşitmeýänlik dawa-da gabryň düýbündäki dawa. Gabryň daşyndan hiç kim eşdenak. Ne pygambar, hiç kim eşdenak. O Kuranda näme gelipdir o diýne? Sure Neml bar. Sure Neml. Şoň barahyn 80-nji aýatynda Allah Taala inneke la tusmi'ul mauta. Eý Muhammed Mustafa, sen ölüleri eşitdirip başarmarsyň diýýär. Hudaý Taala bu öli eşdenak diýenaka. Näme diýýär? Sen eşitdirip başarmarsyň diýýär. Bir bolýar özüň eşitmeklik, bir bolýar Hudaý saňa eşitdirmekligi. Kuranda öli eşitmeýär diýen gürrüň ýok. Kuranda Hudaý Taala inneke la tusmi'ul mauta. Eý Muhammed sen eşitdirip başarmarsyň diýip dur. Sure Neml 80-nji aýat. O bir aýat näme? Hawa. O bir aýatda, o-da şoňa meňzeş, Fe inneke la tusmi'ul mewte. Eý Muhammed Mustafa, sen Sure Rumda 52-nji aýatynda ýene-de sen eşitdirip başarmarsyň diýip dur. Ýene bir aýatda, ony men tapaýyn, bir lähze duruň. Ve ma ente bimusmi'in men fil kubur-da gelýär ahym. Bimusmi'in. Sure Rumdadyr bu da. Hawa. Oraydy. Zaten gelmedi. Men fil kubur. Ha. Nereşene? Bu da şol Sure Fatyrda 22-nji aýaty. Allah Taala näme diýýär? Wa ma ente bimusmi'in men fil kubur. Ey Muhammed Mustafa, Sen eşitdirip başarmarsyň diýýär. Şu taýdan bolsa Kuranda öli eşitmeýär diýen gürrüň ýok. Ölä eşitdirip başarmarsyň diýýär Hudaý Taala. Kim eşitdirjek bolsa şu dogry Sureýe Fatyr 22-nji aýaty oky, siz ýaly jawan oglanlara aýatyň öwün ady kesip bar ahym, ters düşündirýärler. Ters düşündirýärler. Näme näme? Hudaý Taala näme diýýär? 22-nji aýat Sureýe Fatyr oky, Innallaha ýusmi'u men ýeşa Bişek Alla Taala halanyny eşitdirer. Wa ma ente bimusmi'in men fil kubur. Eý Muhammed Mustafa sen gabyrdakyleri eşitdirip başarmarsyň diýýär. Kim eşitdirjek onda Hudaý Taala eşitdirjek. Ondan şu taýdan bolsa şu taýda aýat-da Kuranda şu gelegli. Hadyslarda bar, öli eşitýär diýip gelýär. Hom ulamalar şu ikisiniň arasynda tapawut syraýly bolupdyrlar. Nagadar şu aýat şu aýaty meňzeşe külün eşitmeýär diýip goýupdyrlar. O nagadarlarda ýok. Eşitýär diýip goýupdyrlar. Orta miýana raý näme? Meň öz nazarym şo. O-da meň nazarym däl. Mufti Mämmet Şebi Osmany rahmetullahi aleý biziň ussatlarymyzyň ussatlaryndan şu Maryful Kuranda şo gürrüňi açyklap aýdypdyr. Men öz ýazan kitabymda şony ýazdym. Hudaý Tagala eşitmeýär diýipdir-de. Ýöne eşidip başarmarsyň diýipdir. Hadys Adama eşitýär. Ikisiniň arasyny üýşüripdirler. Şu forma üýşüripdirler köwede haýsy bir adama, haýsy bir wagtda Hudaý Teala haýsy bir kemi eşitdirse eşitdiramyr. Muhammet Mufti Mehmet Şeýh Osman rahmetullahi aleýh üçin şol orta gelipdir-de. Asyl eşitmeýär diýseň-ä, bu diýipdir delilleri ters diýipdir. Hemme zady eşitýär diýip aýtsaň diýipdir, bu-da diýipdir bir ylymly adam aýtjak kemi däl diýipdir. Onuň üçin orta meýany agyda şu musulmanlygyň. Onuň men aýtjak bolýanym şuňsuny bir dawalaşyp gelme gürrüňine. Elbetde bir gürrüň bar ýöne o-da. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh biziň hanefi mezhep ulamalarymyzyň bir ulukallaryndan Hulasatul Fetawa bar. Şeýle men mezhepçi mezhepde şu Türkmenistanda okulýan kitapda. Ýani ders suratynda däl, mutala edilýär. Hulasatul Fetawanyň dördünji jildiniň 343-nji sefesinde gelýär. Şundan sorapdyrlar. Öli eşitýärmi, eşitmeýärmi? Iki tapda ulamalar bar diýýär-de. Iki ulamalar bar diýýär. Ahyrda näme diýýär? Şu zamanda eşitmeýär diýmek gowy diýipdir. Näme diýip? Öli eşitýär diýende saňa sogap barmy meger? Öli eşitmeýär diýende saňa günä barmy? Ýok. Öli eşitýär diýende hä onda gabryň başyna baryp palany maňa doga edewür, palany edewür. Şuňa meňzeş gürrüňler döretýärler-de. Şondan üçin şu zamanda eşitmeýär diýmek gowy diýipdir. Men özüm-de dogrusy şol bir ylmyň gürrüňi-da. Men eger şu wagt alyp jort edip bir zat aýtsam, o gapdan aýtmasam hä görýäňmi, Ýa wahabism bi falan bi diýip 1001 töhmetiň üstünde galýar bize. Bize mejbur bolup aýtýar dogrusy. Ýogsam asly şu wagt şu zamanda şu gerek gürrüň däl bize. Millet bara hem şuňa meňzeş gabryň başyna baryp bara hem ýalbarmaga ýatyryn nagadarlary. Öli eşitmeýär diýip sawmaklyk gowy. Bu-da meň kebimde Allahym Allahdan ýören zat. Onuň üçin musulmanlar sözüň gysgasy, bi seň aýtýanyň Kuranda ýok ki. Hudaý Taala öli Kuranda eşitmeýär diýmäpdir. Eşitdirip başarmarsyň diýipdir-de. Biz biz eşitdirip başarmaýarys dogry-da. Hudaý Taala Innallaha ýesmi'u men ýeşa diýipdir sure Fatyr 23-nji aýatynda. Allah eşitdirse eşitdiramaly. Biz hem şoňa imanymyz bar. Şu hetde şuny gürrüň goýmaklyk gerek. Hawa. Ussat şu taýda bir söwda etýän bir doganymyzyň biri sorag beripdir. Bir söwda edeňde nähiliräk neme etseň gowy diýýär. Bir harydyň üstüne näçeräk goýsaň gowy bolar diýip ýazypdyr. Şo barada bir aýdyp beräýseňiz. Hawa we-de mamla edeňde näçe peýda görmeli endaza ýok. Hamana sen Türkiýeden mal getirýärsiň, Pakistandan mal getirýärsiň, Urupadan mal getirýärsiň. Gelýärsiň Türkmenistana öz ýurduňa hop sen nagat harja galypdyrsyň, borja galypdyrsyň, gidipdirsiň, gelipdirsiň. Oň il arasynda bir nyrh bar-da. Sen aňyrda hamana bäş alyp gelen bolsaň, Türkmenistana gelende 45 bolsa, il arasynda ýörüpden nyrh şomy? Sen nyrhdan aňyrdan kän alyp gelipdirsiň-da. Nyrhy döwmeklik-de hakyň ýok, nyrhdan edafe etmeklik-de hakyň ýok. Şu il arasyndaky nyrh näme bolsa, On bäş etse bolsun, on etse bolsun parh etmeýär. Onda hiç bir aýp ýok ýani. Şo suratynda mamla peýda edibermeli. Aňyrdan biri gelýär, papagyny gyşardyp, Amadam, muňa, aý bula bilenok ýaplasaň, bula haram bolup ýatyr-da. Ha, meň malym bolçulyk aňyrdan kän alyp geldim diýip, etek arzan satyp milletiň bazaryny döwseň, bu-da zulum bolýar, bu hem ullakan bir günäkärçilik, bu-da dogry däl. Şol iliň arasynda näme gyýmat bolsa, Sen-de döwlet ýurda alyp gelipdirsiň, muny näçe etse bolsun, o bir işiň bolmasyn. Iliň aryny hä gymata satmaly. Hawa şeýle. Bolýa sag bolsun aýdypdyr ahun aga köp Alla ýalkasyn ýüzüň ak bolsun diýipdir. Amin amin. Hawa başga? Başga sorag barmy? Başga şu wagt ýazýan ýok ahun aga şu wagt. Hop, tada Gafurjan bir zat diýjek bolýar, bir göreli Gafurjan näme diýjek bolýar. Ha. Walla Gafurjan gözüňe döneýin, ähliň öwez etseň-de özüňe meňzäp barýar, kimligini bilemok. Ha, Gafurjan bu soragy soran senmi ýa? Hawa. Gafurjan bu aýatyň hakynda inşallah düşündirip başarandyryn. Öli eşitmeýär diýen gürrüň Kuranda ýok. Orta miýana agyda şol. Hawa, ýaňky aýtmaly gürrüňi aýtdym da, şeýle. Hop. Bu tada bir sorapdyr. Bu tada bir sorapdyr ki, bir adam ölende, on bir mesele mejlisi hatym tutýarlar. Näçe? 70 müň diýen la ilahe illallah aýdyp da, şony ölä bagyşlaýarlar diýipdir. Aýa şu dogrymy ýa dogry däl diýipdir. Wada şoň hakynda kitapda gelen zat bar. Meň huzur zehnim ýok şu wagt palan kitap palan diýer ýaly. Şuň hakynda berlen gürrüň-de bar. Ýöne gürrüň şunusyna görä, şu 70 müň däne hatym Lä ilähe illallah okyp, birine bagyşlasaň, jähennemden nejat, şuňa meňzeş zatlar diýlipdir-a. Şu awwala okaýan adamyň niýetine bagly, yhlasyna bagly. Ikilenjiden däl. Ol adam ýeke ölüp gidipdir, imanly gidipdirmi ýa gitmäpdirmi? Onda biz bilemzok. Onuň imanly giden bolsa, hakgynnas boýunda bolmadyk bolsa, miras gaçdyryp aýally onuň hakyny haram iýip gezmedik bolsa, çyn bir hudaýlykda imanly giden adamlar bar bir öz eden talaň-tulaň ýalňyşlary derekli gabr azaba mubtela bolupdyr, jähennemä düşjekmi hawa, bunýalak fazylatlar şol adamlaň hakynda. Näinki bagyşla Saňa namaz ýok, dähret ýok, araza ýok. Sen ýüreginde dogry iman ýok. Hudaý teberek we taala o tada ýaňky ady näme oň? Abdylla ibn Ubeý diýä. Medine Munawwerede munafygyň biri, munafyk diýýän şo şeýle durdy, şahy ýok ahy. Dil bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip namaza dakyp beren, sakgala dakyp beren, dina dakyp beren, dutar gyjak zady halal bilip beren, ýene bir zat edip beren. Şol adam wagty ölende pygamberimiz şoňa namaz okapdyr. Onuň şony ýa-da şuny bagyşlawor diýip Hudaý Tagaladan diläpdir-de. Allah Tagala aýat inderipdir. In testagfir lahum seb'ine merreten felen ýagfirallahu lehum. 70 tarapda sen istigfar aýda Hudaý kabul etmeýär diýipdir. Fela takum ala kabrihi. Eý Muhammed Mustafa, şol adamyň gabrynyň zyýaratyna barma diýipdir. O şuny ýaly adamlar hiç namaz okyma diýipdir Hudaý Tagala. Onuň üçin däl musulman dogan, muny ýalak buşluklara biz özüň aldamaly däl. Muny ýalak buşlukda ýaňky aýdan bolýa, okan adam kim? Näme niýeti bar, näme yhlasy bar? O giden adam kim? Imanlymy, imansyzmy? Imanly giden bolsa, imanly ýaňky aýtýan imanly. Onuň munuň hakyny iýip beren ne, onuň munuň namysyny iýip beren ne, Onuň munuň malyny çöwrüp, halal-haram gaçdyryp beren-de, bir çyndan imanly adam eke, talak-tulak bulahyr günäkärçilikde özüni Hudaýyň hany bolupdyr, şodur ki jähenneme düşjek, şol adamlar, şol adamlara şol zatlar bolýar. Şony şu hätde kabul etmeli. Hop. Ahun aga şu taýda bir doganymyzyň biri sorag beripdir. Ha. Biz ýurduň daş ýurduň daşynda işleýäs ýa bir juma namazynda käwagt galaýas ýa gidibilemzok bir sebäp bolup diýýä şonda ýüregimiz gynanyp galýada diýýä günä günäkärçiligi barmy ýa näme şony bir aýdyp beräýseňiz. Hawa wele juma namazdan galmaklyk uzursyz günah kebire Da, ulakan günä. Uzuryň bolup galýar. Bir uzur näme, ha ýatyp galypdyrsyň-da. Turjakmyşsyň, juma güni ýadawmyşsyň, ýatypdyň, ýatyp galypdyrsyň. Ýa bir güni iş başçyňmy iberenak. Ýa şoňa meňzeş bir zat. Bu neke uzur bolýar saňa. Ony ýalak işden başaran çykyp bir aňsatja işe barjak bolmaly. Emma ýok, wagan janyň sag, keýpiň kök, galypdyrsyňmy, pygamberimiz diýýär, Her kim bilip durup, üç däne jymgadan galsa, Allah jelle jelaluhu şoň ýüregine mohr urýar diýipdir. Mohr jepbaryýet diýilýär. Soram ol ýürek garalyk, kül ýüregi dönýär diýip aýtdyr. Hudaýa öwrülmeýän adam bolýar. Onuň şu taýdan hemişe şol etýän hatamyza, zaten musulman dogan aýdyşyna görä, Bilip edip dur-da, şu ýüregiň gynanmaklygyň özi bir imanyň alamaty, ýöne şu taýdan habardar bolmaly, haçan ajal başymyza geljegi belli däl. Allah Tagala Kuranda tabşyrgasy näme? Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ölämäň meger musulman ölüň diýýär Hudaý Tagala. Ýa Allah, ölmek biziň elimizde däl. Musulman öl diýmegiň näme? Onda şu musulmançylykda ýaşa diýipdir Hudaý Tagala. Haçan ölümiň geljegi belli däl. Gelse musulman, çyn Hudaýa boýun eňen adam bolna gel. Ki bu ajal gelende şu çyn musulman boýun eňen adam bolup dünýeden gider ýalak diýip aýtdygy. Şo ýalak günah kebire zat bar biziň ýaşaýşymyzda bolmasyn diýýän. Hawa şeýle. Hop. Munuň aşakda ýene bir sorag beripdir. Juma namazynyň şerti näme, parzlary, şo şo okalyş düzgünlerini soran bolmaly. Ha. Juma namazda bar. Juma juma namazyň tertibini sorapdyr. Juma namazda üç zat bar. Juma namazda üç zat bar. Bir, hetmin okamalysy bar. Bir, ikilenji, okasaň sogap, okamasaň günä ýogy bar. Üçlenjiden, Aslan okymaly närse-de bar. Aslan okymaly närse näme? Ehtiýaty zuhr. Şu ehtiýaty zuhr diýip okaýandyrlar. Ehtiýaty zuhr näme bolýar? Heý şu ulakan şäher bolsa jyma düşýär düşmeýän dawa ýok. Ehtiýaty zuhr diýenler näme? Ol ulakan oba, heý jyma düşýärmika düşmeýärmika? Şek bar arada. Şu şekli ýerde ehtiýaty zuhr diýen gürrüň orta salypdyrlar-da. Indi Kümmetdir, Akgaladyr, Benderdir, Kümüşdepedir. Bu taýda şek ýok jyňwan düşýänligine. Bu taýda ehtiýatly zohuryň asyl manasy ýok. Ol okan oba-da bolsa, şek-de bar bolsa Allama Şami rahmetullahi Reddül Muhtarda diýýär, şonda ulamany okymaly diýipdir. Umumy musulmana okyp aýtmaly diýýän gürrüň ýok diýipdir. Başda okymaly däli, umumy musulmana ehtiýatly zuhur okymaly däden. Ikilenjiden, okydan sogap, okymasaň günäsi ýok. Näme? Mesjide baraňda tähiýetül mesjid. Girýäň içerik, okasaň sogaby bar, Okamasaň günäsi ýok. Bir-de ahyrda sünnet häzir wagt diýip okylýar. O-da mustahap, okasaň sogaby bar, okamasaň günäsi ýok. Oka başardygyňdan oka. Emma hetmin okymasy näme? Jumga bardyňmy? Hawa. Farzdan öňçä dört rekat sünnet hetmin okamaly. Ymam bilen iki rekat farz hetmin okamaly. Ymamdan soňra dört rekat sünnet hetmin okamaly. Şu öýle on rekatda, öýle on rekat okaýar. O-da şonda on rekat bolýar. Başda dört rekat, Ortada ymam bilen iki rekat, ýene dört rekat, şu on rekady hetmen okamaly. Başynda sünnet tähiýetül mesjid, ahyrynda sünnet häzir wagt okasaň beter sogap. Okamasaň günäsi ýok. Ortada ehtiýaty zor, onda okamaly däl. Hawa. Boldy usta şu wagt sorag ýok. Hop, bu tada musulman doganymyzyň soragy şu bolagly ki ölen adam ölenden soňram iki rekat türkmen ili arasynda hawl namaz diýip okaýarlar diýýärler. Hawl diýdigi näme? La hawla we la kuwwete illa billah diýýäň, hawl diýýäni telekeçilik. La hawla telekeden gaýtarjak ýok, we la kuwwete gawluga kuwwat berjek ýok, illa billah meger Allah jelle jelaluhu diýip aýtdygy. Hawl namaz diýeni wahşet namaz, gorky namaz. Nämäň gorkusy ol? Gabra gireňde şo zady Hudaý saklan gysýar diýýär adamy. We şu zada sorag bar. Nebi aleýhissalamyň öz mübarek sözüne görä bir adam gabrystan jaýlarynda şoň hakyna istagfiru li ahikum Fe innehu al-an yus'al şu musulman dogan hakynda istigfar ediň ýa Allah şuň günähini bagyşla ol diýip doga ediň şoňa diýipdir. Şu wagt soralýar şu diýipdir. Biz ölen adamyň indi doga etmeklik pygamberden sabyt. O tarapdan sahabadan-da sabyt ölmezden öňçä näme diýýär? Galyban Hazreti Amr ibn As razyýallahu anhudyr. Amma men ölenden soram diýipdir, maňa gyýyk-çyýyk etmäň, palan etmäň, iki rekat nefil namaz okydaň, maňa doga ediň, men şu zada dogry jogap bereýin diýen gürrüň aýdypdyr-da. Şoňa türkmen hem bärde hawl namaz, wehşet namaz dakypdyr-da. O şo suratyny okalsa gawy. Muny barada hem şu suratyny millete aý okaweriň, okyň, okymaýan adam ýokuş görüp, bula dogry däl. Okan adam okar, Aý musulman doganlar şeýle şeýle gel musulman dogan gömülipdir. Bir iki rekat nefil namaz okasak nädip dogan bir teşwik etsede da şeýle. Teşwik etsede munda bir aýyp ýok. Ýöne hatmin okamaly, okamadyk adam ýokuş görüp, gel oky diýende de okaýan okaýan kyn görüp, bular dogry däl. Şähetde ejaza bar okamaklyga. Hop. Ýene bir täze bir sorag bar. Hawa. Boldy Gafurjan, ýüzüň ak bolsun Gafurjan, jazakumullah. Hop. Täze ussat fetire be ferdi namaz kam bedim ýa nä? We de wajybat sadakalar bar, nefil sadakalar bar. Sorag şeý, wajybat, ýagny baş bitiren kime bermeli? Wajybat sadakany namazly, dehretli, hudaýly adama bermeli. Binamaz adama wajybat, farz bolsun, ýa farz bolsun diýip başla. Üşür bolsun, zekat bolsun, baş fitre bolsun, başga kefaralar bolsun, şuny çyn hudaýlykly adam, dehretli namaz adam, garyp adama beriň. Belki nefil sadakaň bar, nefil sadaka, ony ýehudiýe ber, mesihiýe ber, her kime ber. Onda aýyp ýok. Emma bärdäkileri hetmin şo suratynda hudaýlykly adamlara bermeklik gerek ýa. Aşyrjan sen sende sorag barmy? Ahun şu wagt sorag berýän ýok bizlerde. Kitapy men bir göreýin. Salam aleýkum Hafizjan diýipdir. Hawa, wagty kesi fawt mikone tuýgar malum meşege teref behiştiye cehennemi. Ha. Bu musulman doganmy diýipdir-da. Bir adam gabra girende şol jenneti jähennemiligi belli bolýar diýipdir. Ozal bu aňyrda meýdan mähşer bar, syrat köpri bar, ola bar, jähennemden geçmeli üstünden syrat köpri dagny. Ola näme diýipdir. Dykgat musulman doganlarym özi iki por kyýamat bar. Bir kyýamaty ferdi bar. Diňe her kimiň öz kyýamaty özüne bir kyýamaty bar. Bir kyýamat bar, älem jahan hemmesi üýşüp şol Kyýamat diýen ýere gopuljak. Pygamber Hudaý sallam näme diýýär? Men mate fakat kamet kyýamatu diýipdir. Her kim öldümi hawa, şoň kyýamaty gopdy diýýär. Pes onda men öldüm hawa, men kyýamatym başlaýar nirden? Gabyrdan. Gabyrda şo tada oturan köfür ýok beýle. Ýöne men kyýamatym şu gabra giremde, men jennetimi, maňa jennetden gapy açylyp, hol hoşamaýlap Hur gyzy bir oýnap geljek sen. Gabryň içinde. Şo tat saňa boljak-da. Jähennemimi, şo zat lawurdap duran ot boljak. Bu ta kyýamat çenli şu boljak. Emma kyýamat bolanda, sur çalnanda, ýamaşandan ýene sur çalyp direlende, şonda şu jeset iner eken. Bular gummatdan aýrylypdyr. Adamzatda Pygamber Hudaý sen diýýär, Kullu beni Adam. Hawa. Adamzadyň oglan-uşagyň wujudynyň hemmesi diýipdir. Ýa, şurda gum iýjek şony diýýär-de. Meger ajboddem gowruň süňki diýýär. Bir oňurgaň soňky süňküne gowruk süňk diýilýär. Şo süňk çüýrüjekkä diýipdir pygamberimiz. Şondan ýamaşan adam bejeriljek diýýär. Eýne ol şu wagt biz bir damja suwdan bejerilipdiris dämi? Gabra girenimizde beden külen çaşjak, dargajak, gum boljak. Dargajak gitjek, ruhumyz alem barzahda bolup, şo zady jennet ýa jähennem, gabyrda näme şo zada bolsa bu zada bolup durjak. Zahyry jeset ýok-da bolsa, emma şojagaz bir bölek süňk bar. Hurmaň şänigä diýmäýin bir badam hoz ýalak bir zat çykaran men filmini gördüm. Şol eýni ýamaşdan adam şondan bejerjek diýýär. Odam eýni şu ýeriň aşagynda sogan kertop näme ýeriň aşagynda gögerýär. Şofaryň çykyp eýni ýamaşan Allahym bejerjek. O ruh bar-a ruh. Jesetden çykypdyr alem berzahda jennet ýa jähennemde. Gelip şu jesede girjek. Ýamaşjadan meýdany mehşer Hesap, ketap, terezi, polusyrat, ondan soňra hemmesi boljak ýaly. Şo suratynda. Pes onda gabra giremizde, gabyrda ýa jennet ýa jähennem. Jeset çüriýär, ruh, üç däne sorag bar, üç däne sorag. Jogap berdimi ýa bermedimi? Ruh çykýar ýaňaşlardan. Nirä? Alem barzaha. Şo taýda ruh jennet ýa jähennemde bolýar, eýni jeset bilen irtibaty bar diýýär. Men ýatanda ukudan ýatanda ruhuň çykýar-da, jeset ýaty, emma uçuklap turýar dodagyň. Ýok ýok zady görüp turýaň, hopugyp turýaň, ýa hoş bolup turýaň, eýni şo suratynda adam gabyrda ýatanda üç soraga jogap berdim, hawa, ruh çykjak, Alem barzahda boljak, şo döwletinde o taýda näme nygmat bolsa, näme azap bolsa şo bolup durjak, o kyýamatyň ýamaşyna şu jeset direltde, şo meýdan mähşere biz barmaly boljak ýaly. Hawa şeýle. Hop. Ýene bir sorag bar. Tada musulman dogan soragy şu ki, alemi berzahda adamlar bir-birini görýärlermi? Hawa, eger alem berzahda biz ölümizden soram imanly adam bolup gitsek, imanly adam biziň öwgüden çykjak diýýär pygamberimiz. Omo şu diri adamlar bir aý deýinde birini görüp, o falan jan diýip gujaklap alýaň-a. Çopan hoş boljak, hatda dirilerden-de beter hoş boljak diýipdir pygamberimiz. Onsoň şonda baran adamdan sorajak diýýär, palanydan näme habar, o näme habar, ony o näjire, o näjire. Şu taýdakylardan sorajaklar, o taýda ürküdildi diýýär-de. Onsoň ýaňky täze baran adamdan sorap durlar-da, onsoň ol Ýaňky ölen adamdan täze gelen adam soraýar, palany näme? Näme, palanyň haly näme? Täze baran adam näme diýip aýtýar diýýär. Palany, palany öldi. Siziň araňyzda gelenakmy? Onda ýok, biziň aramyzda gelenak. Haý, onda jähenneme gidendir diýip aýtýarlar diýýär. Gawy adamlaryň jaýy juda, gawy adamlar gawy adamlary görjek-de, teleke adamlaryň jaýy juda, berzah. Olar sijjin ýeriň aşagynda boljaklar, olary keplemänden Hudaý saklasyn, ejaza ýok diýýär. Ýagny şo suratynda Allah tagala gorasyn. Gawy adamlar şo mulakat etjek, teleke adamlara teleke jaýda boljaklar we ýaman bir azap boljak Allah tagala gorasyn diýýär. Hop. Başga musulman doganlarym, sorag barmy başga? Ussat şu taýda bir doganyň biri ýazypdyr, dişimi bejertsem diýýär, dişimi bejerdip gelsem, şo täret almaly bormy diýýär, boý täret diýýär. Ýok, o jüre gürrüň ýok. Dişiňi bejerdeňde, ol bejertjek bolaňda, dähet kylmaly diýen gürrüň ýok. Kylsaň kyla, kylmasaň kylma. Ol dişiňi bejerip bolansoň dähet kylmaly diýen gürrüň ýok. Iki çaýda-da ýok. Ene şu formada şuny biziň ulamalarymyz diş doldurmagyň aýby ýok diýipdirler. Emmanyň ýarygyna bir mysal bolýar-da. Hamana eli ýarlaýan adamlar bolýar, aýagy ýarlaýan adamlar bolýar. Bu aýagyň ýarygyna sen kerem çalýaň, wazelin çalýaň-da, kerem çalýaň. Ýag çalýarsyň. O-da hakda şu dişleň arasynda girýär. Hop, Dähet kylmakaň ýag çalyp dursuň diýeýli. Oňam näme bolsun? Dähet kylaňda ýamaşan şu ýaglary çykarmaly diýen gürrüň barmy? Ýok. Näme ýoksa şeýle ýoksa kynçylyk bolýar diýip aýrypdyr bilýäňmi? Hom şu taýdan dähet bir dişini doldurjak bolanda dähet kylsaň gyl aga. Kylmagyň hiç aýby ýok. Dähetsizmişdiň, dişini dolduryp duruň hawa. Soňra dähet kylmaly diýen gürrüňde ýene ýok ortada. Şeýle. Hop, boluşdymy? Aşyrjan. Hawa, Ahun aga şu wagt bir sorag. Hop, tadynda boluşyp bardy. Bu gün inşallah bolar edäýdi. Geleceň dana bir iki digili olary da getirtmeli. Bolar ahun. Boljak inşallah. Hop. Bolýar musulman doganlar. Bolýar. Bolýar, bolýar. Allah ýaraň bolsun. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Men muny save etip goýaryn inşallah Instagramda bular görjek bolsaňyz görübiler.